kız yoldaşım bilen svidaniya baryaz. Şoň üçin siz bilen bile taýýar boljak. Taýýarlanymda nähili saçymy ohod etýän, nähili makyaj etýän, hemmesini görkezip geçen. İlki bilen arasida saçlarymyzy yumak bilen başlaýas. Men şeýle rozmarinli şampun ulanýan Taşay firmasyndan gaty kän öwdüler, maslahat berdiler. Menim ilkinji gezek barlap görýän. Saçymyzy yuwandan soň indi saçyma etýän ohotlarymy görkezesim gelýär. Şeýle rozmarinli serumum bar. Bu saçyny östürmäne, täze волосяny follikullar döretmäne kömek etýär. Bunu her gün ulansaňam bolýar. Şeýle köklerine sepip çykýan ve 2-3 minut masaj etýän. Aslında bunu saçıma peeling edip soň etsem has gowy pronikat etýär ve peýdasy has köp gowy bolýar. Soň şeýle termozashitam bar. Saçımı fen bilen gurutýan sebäpli hökman saçyma termozashita ulanýan. Ve şeýle ýene Taşaýnyň ýene-de bir ýagy bar. Hemme saçdan soň çalmany maslahat berýär, şoby porosty bolmaz ýanak. Ýöne men öňünden çalýan, soňundan biraz saçymy ýagşymak etdim. Hiçbir produktta jelatinli köküne değizmen çalacak olmalı. Indi saçımızı 80% gurutyaz. Ondan soň nähili uklat etýänimi görkezip geçen. Saçımız şeýle gurudan soň esas wajyp zatlaryň biri şeýle solevой sprey bolup gitýär. Bulam Taşaýdan. Bul obýom bermäni, ýa-ni fiksirat etmäni has kömek etýär. Şeýdip köklerine sepip çykýas. Ýöne men uzunlugyna da sepmäni gowy görýän, şoby uklatkan gowy durýar. Bu bilen hem ýene bir gezek gurudyp obýom berip çykýar. Obýomyny özüňiz görýäňiz, uklatkadan soň has beter gowy bolýar. Kimin saçy daýsynda uklatkan tutmaýan bolsa, şeýle kiçisini barlap görüň. Munda has hem kiçi hem-de gowy fiksirat edip durýar. Ýöne men saçym etagym gowy tutýan üçin men ulusyny etýän. Şeýle bölek edip alyp uklatka edip başlaýas. Wajyp nüanslarynyň biri şunu etýän wagtyňyz hökman soňunda soğuğuna geçirip soğuk üfletmeli. Öyle. Ýöne men muny beýdip goýamok, men sirazy muny ýyňlaýan şeýdenimizde has uzak wagt saklanýar. Siz muny bu gije bilen etseňiz hem bolýar, ýöne mende bu gijeler biraz iri bolýarmyken uzak duranok. Ýöne özüni şeýdip eden wagtyňyz özüňiziň isleýişiňize görä aýlap edeniňiz üçin olar has gowdurýarlar. Şeýdip indi bölek alyp hemmesini şeýdip uklatp edip çykýas. Esasen da çolkany ilkinji etmeli. Ýöne maňa izlerimi etmäni müşahit berenligi üçin men soňunda etýän. Men her gezek uklatkamy her hil etýän. Näçe bilemok. Ýöne hemmesini de gowja bolýar. Aslında böyle saçlarım çıkıp kalan şunu video düşýänim üçin şeýle boldy men pikirimçe. Çolkamyzy indi başka nasatka etýäs. Brushing nasatkasyny alýas. İlki bilen saçymyzy öňe aýlaýas.
Şeyler bir zatlar öyle, indi ızaylayaz. Indi şunu gurudup balan soň, şunu yukarı deldi aşağı çekeceğiz. Açılkamıza bolsa şunu da kes. Indi bu ukladkamız bilen 1-2 saat gezmeli. Men şu arada sizin bilen makyaj edecek, hem de şu makyajı ne edip öğrenenim aydıp verecek. Şeyde indi makyajımı başlayaz. İlkinci bilen yüzümüzü ulajnat etmeli. Şunun için men ilkinci bilen tonik bilen yüzüm birinci ara salayan. Okudu koyakam. Men makyaj edip bilemoktum. Podvodka geliştiremoktum özümü. Gara makyajları geliştiremoktum, ağır makyajları geliştiremoktum. Makyaj ettirmeyene baramda da Rusya'da biraz başkaça bezeyerler. Biraz kem concealer koyalarmı, men gözümün üstüne kat concealerler bir hile 2 kat etiyade nekrasiv etiyor. Şunun için olarım halamayadım. Soň bir gyzyň etýän makyajyny haladım. Men aýtdym, meniň özüme etmeni öwredäý dedim. Ýanky öwretdi. Ýöne sıradan olanky biraz professionalny bolup gitýän üçin onu повседневный günde ulanyp bolanapdy. Şeýle silmaksyň молочкосy bilen ulajnat etýäs. Men özüme soň geliştirmän başladım. Ve sıradan edibem bilemokdum. Gowy öwrenmändirin men. Geliştirmedim ýene. Yine etýärdim makyaj. Şo wagt üçin men özüme gowy etýän ýany görünýärdi. Iň soňunda şeýle dalba sprey bilen yüzümüzi ulajnat etjäs. Neçe gowy yüzümüzi ulajnat etsek, şonça ton gowy oturýar yüzümizde. Şeýle Inglotyň gelini ulanýas gaşymyz üçin. Men ulanýan taçneye öň pus ulanýatym. Ýöne baramda maňa şunu sowet berdiler. Biraz işlemek kıyın men için. Gaty fiksirut eden ok. Günün soňunda da ya degseň hereket edebilýär. Şoň üçin indi ýene puşumuza geçýäs. Yüzümün iki tarafı razny bolan üçin bu tarafım ýokarda, bu tarafım biraz aşağıda. Şoň üçin gaşymy starayız bu tarafını biraz aşağırak edip oformlać etmeni. Etam ýokarda durýar. Şeýde bu tarafıma starayız şeýde ýokary edip gaşdan biraz alınmany üçin gowy görünmän biler. Ýöne men kän gaş aýyrmany halamak. Şoň üçin maksimalny östüren soň aýyrýan. Şeýle Estee Lauder'ın tonu bar, şonu ulanýas. Munyň ýöne mende dozator ýok, elimize alyp etýäs. Men etýän taçneye siz dozatorny alyň hökmen. Soň etýärdim özüm üçin şo döwrüň gowy makyajlaryny. Ýöne sirano nähil desem makyaj däl dol. Prosto yüzüňe bir zatlar çyrşamakdy. Yani özüme şu wagtlar gowy ýany görünýärdi. Suratlaryny tapsam bir ýerlerde ildirip geçerin. Öňki döwürde eden makyajlamy. Ýöne o taýda makyaj ýok, bildiňiz. Soň Kazan'a bir podrugamyň ýanyna gitdim. Ýanky men makyajymy gören wagt üstümden gülüpdi. Şundan makyaj olarmy diýip. Soň ýanky oň etýänini görüp, nähili etýänini şondan öwrenip aldym ýanky. Ön kontur çalmaýadym wapşe ne üçin çalmaly. Rumyany ýadyma düşen ok çalýatym wrote. Rumyany çalýatym, ýöne kontur ýanky ýüze tonalny geliştiremokdym. Hiç tonalny ýüzüme oturanokdy, tipi men üçin. Sen ulajnat etmeýänekinem de aşağı ulajnat etmeýänekinem. Ýankydan biraz öwrenip aldym. Ýanky kontury, rumyany çalmany, wopşem highlighter zatlary nädip hemme zat gowy ulanyp bilýärdi. Menem soň şondan öwrenip aldym. Gaty gowy tonalny. Söyledim. Bizim aslında şu ulajnýanyňyzdan muňa has gowy kömek etýär. Şoň üçin makyaj etseňiz обязательно ulajnat edin aşagyny. Любой tonuňyzdan gowy ýerleşmeýär, gymmat tonuňyzdan, arzan tonuňyzdan şoň üçin starайтесь ulajnat. Yüzüm akylda, ony kontur bilen dogrulayas.
Podrugamdan qaydan soň özüm çalıp başladım. Özümde bolmasa şu makyaj öğrenen wagtlarym gymmat baha zatlardan alıp koyupdum. Yani hiç ulanamakdym. Son geldiğimde onları etmene başladım. Yani terzi zatlar zakaz ettim. Uje Instagram'dan görüyatım kızlar nähili bezenýän. I to men ýene de bezenip bilemok ekenim. Okul gutarıp bäri geldim. Soň öýde uje yankı biraz bezenýärdim. Ay şuna medik göreyim. Sen internette görýän ya. Ay şuna medik göreyim. Ýöne zatlamy dastatçyny gowy görmeýärdim. Produktlarymy. Yani orijinal zatlar alıp kullanasım gelýärdi. Bayram bilen söýüşüp başlamışsam. Bayrama aýdyp başladım. Ol maňa padark edip başlady. İlkinji ýadyma düşenok. Liba Rold alıpdym. Rumyanasyny, liba Rare Beauty Highlighter alıpdym ilkinji şoňany. Ondan soň ýene de syrawna ýetenok produktum. Soň ýoş-ýoşdan her magazine baramda, ýa-da aňarda zakaz edip berýän gyz bardy. Şonuňa haýyş edip, zakaz ettirip, uje go produksiýalar alıp başladım. Contour Kiko'nun 201 nomeri ve Road rumyana çalyas. Häzir men özüme ütgeşik go makyaj etýän diýemok. Öňküden boli meni gowrak biraz yüzümde öň wapşä iň esasy zatlaryň biri öň yüzümde makyaj duranokdy. 1 saatdan kä 1 saatda daje duranokdy da sebebi bilen pudra ulanmaýardym, fiksator ulanamakdym. Ya yüzüme go ulajnat edemokdym aşagyny. İlbäri Türkmenistana gelen soňam şoňany. Makyaj etýän duranok se uje edip bilemokdy, nähili edilýär. Soň gyzlardan ýanky makyaj etýän gyzlardan görýärdim nähili etýärler. Hukman aşagyny ulajnat etýärler, go pudra çalýarlar, fiksator etýärler. Soň ýanky wishlistimdäki kosmetikalar köpelip başlady. Şuňda burnuma makyajdan çykypdy. Häzir bir gün içen şu burnumu oňaryp bilemok. Brody etýän ýöne bildirmeýär. Indi yüzümüzü pudra bilen baking etmeni synaşýas, ýöne şu wagtça edip görmedim. Edip bilmedim taşnäýe. Hourglass'ın orijinal kistini alıpdym. Alın size orijinal kist. Короче, baking ýene edip bilemok. Şoň üçin prosto çalýas. Bu da Huda Beauty pudra. Rasmçyda iň ak svetini alıpdym, näme üçin bilemok ýöne. Svetini alıpdym. Kän agyrdanok ýöne biraz men üçin ak gele. Gözüň aşagyny bar konsilerlemesek. Bolmaýa täzelden konsiler edip görýän oturýar. Например, консилер вообще yüzüme oturanok hiç iyi değil. Sebebi dine gözün aşağında çalsan, gözün aşağında da zat toplaya. Ne diyeceğim, maşinka toplaya. Gözümü üstüne etsen gözüm 2 kat yana kokkarlar. Şoň üçin hiç halamakdym. Yani çalmanı öğrendim, yavaş-yavaştan olanmanı öğrendim. Yokorsuna şonda da çalmacak koyan sebebi sırana 2 kat ihtiyaçım hazırım. Konsilerimizde pudra bilen sıkıp bilet edeceğiz. Real Gold produkt alanına değýär. Şeýdip soň alıp başladım hemme gowy zatlary. Hemme zadymy täzeledim, ýa köňe zatlamy zyňdym. Sebebi onlar Walburs'tan alınan bilinmedik kosmetikalardy. Ýöne häzir şu zatlaryň raznisasyny käbirler aýtdy, ýa переплачивать не надо diýip. Ýöne на самом деле стоит käbir zatlar öz puluna. Indi suhoy produktlar bilen ýene bir gezek kontur hemde rumyana geçip çykýas. Suhoydan şeýle katrysynka bronzer bolup geçýär. Ýöne mende doping bar. Bronzer men halamadym bitmit. Ya da men ulanyp bilemok. Hourglass'ın ikinci части bilen edeceğiz. Ýöne şu katrysynka has gowy.
Şunun bahası 160 mı 180 manat yani. Çok. Yapıldı ya bir yine ovadan zagar veren. Например, makyaj etsem kamerada iyi ettim makyajını sev edip bilemoktum. Men üçün, например, etsem şunya hazırki makyaj bir yine ağır makyaj yanık görünüyordu. Bir şey bildirip duran yanık. Şuna olmasa kamerada вообще bilinenok. Hazır indi более-менее biraz bildiriyor kamerada. Hazırım bir ütkeş makyaj edemoktu yönü. Özümün etken makyajımı örkezende men birinden gov etken ya gov edemek diyemem. Prosto özüm etken makyajımı size örkezyen. Sonku alan brand ne hil diysem orijinal brand kosmetikaların biri şu diyor Rumyana. Gov gören Rumyana'nı ne çekip olsa şunca gov. Yüzüm sıralı ne hil ulajnayız etsem hem ne hil fiksatır etsem biraz iyi. Onun için köp çalyan. 12 saat barlak gördüm. 12 saatim duruyan eken. Kaşımızı оформлять etmene geçeceğiz. Обычно простой пастелем. Emes var. Kaş boyayanı var. Şunu təzəlemeli. Maksimalini kiçik etmene hareket etyen. Kaşımı hiç kaçanım mengze çizip görmedim. Ne ikisini ne her gezekten her gezeye. Razны kaşlar var. Ну я максимально yani ucunu kendi çıkaramak ya yukarı edemek maksimalini özüne hili olsa şu zatlarını dolduran biraz uç veren yüzümü lazer ettiriptim. Şu lazer ettiren vaktim biraz karşımın kırılarını köydüren ekenler hiç beni seviyetle yüzünüzü hiç açan lazer ettirmeyin. Короче gördünüz. İkisi razını kaş elim edebilemek. No saydet. Şimdi gözümüze geçeceğiz. Обычно günde böyle ağır makyaj edemek ya da gözüme teniz açalamak yani bugün svidaniya gittiğimiz için biraz bezeniyoruz. Bine makyajı более-менее çalmanı öğrendim. Gol kuralarını rast şok edeceğiz. Bir tarafımı gol etsem ikinci tarafımı işi biraz mutlaka koyla. İki tarafını biraz bardağı ettim. İç yüzünü biraz açıklığa edeceğiz. Sonra yavaş yavaştan makyaj primerini etmeni öğrendim. Bunu da Catrice'inki Germanya'dan podrugamız getirmişti. Biraz içini yalpıdatacağız. Şimdi подводка geçeceğiz. En kıyın tema до сих пор. Umum çalıp bilemektim, hazırım çalıp bilemek. Тоже İngiliz'den подводка var. Bir gözüm primerini şuna görünüyor. Az ikincisini de şuna hiç koyasın. Primerini şeyle görünüyor iki tarafı. Надеюсь, biraz mengzendir. Şimdi kirpikimizi boyayacağız. Biz şöyle kaşırıyoruz. Ve inhalayan panorama. L'Oreal'ın panoraması hem kovutuş. Hem yuvan vaktin aşağını gar eden ok. Hem kovu çalınıyor, birbirine yapıştıran ok. Hem şişlen tuşlamın biri, halayan tuşlamın biri. Kamerada bilinmeyen razницасы bilemek yönü durmuştu gattık ol bildiriyor. Bu bir gezek çalamdı. İkinci gezek. İdo men kirpiklerimi hem şu lazer ettiremde köpüsünü yakıptım. Şondan son kırıları kelte bulup çıkıyor. Ve yine de iki tarafım razını olan için kirpiklemem razını. Biraz kiçiği başkaça duruyor. Bu yukarı sıradip kovucu olup duruyor. Özünüz görüyorsunuz raznicasını. Короче, bu tarafı maksimal boyap bilenim şu. Ve gözümün içini şöyle pastelin kalamı bilen boyaz такой бежевый цвет. Sıranın şu kalamcığım
Vzgladım biraz başka çekti. Dodoma şeyle Pupa'nın 0,45 galam var. Şundan çerez. Görüp bildiğiniz en mehkim galamlarını biridir. Men hiç açan konturdan çıkıp boyamanı halamak. Hemişe kontrol edin. Öyle içine biraz dolduracağız. Elimiz bilen biraz az şok edeceğiz. Göz maşgul olmak ne kadar kıynak şeyle tarif göre. Anırda bayram yatıp telefon öyle. Halayan şpamadan. Galami. Son şeyle Weiss'ın mı? Böyle çok gözle maslahat verdi. Halen vaktim. Şu an galam var. İyi pamadası var. Öyle oldu. Kontura değme. İçini boyayan. Babam mahtığı biraz. Aslında içini karesk edip kızıl ekmeğini koyuyorum. Bunun hepsinde şeyle edesim geldi. Üstüne şöyle Elia'nın bleskim var. Çadır. Ve sonki etapımız fiksator Charlotte'anki. Şey dep siz bilen makyajım boldum. Şimdi siz özünüz baha verin. Makyaj etmeni biraz öğrendirin mi ya hali öğrenmendirin mi? Şimdi siz bilen saçımın ukladkasını görürüz ve özünüz baha veriniz. Şeyle açanda da aylap açmalı. Şu ukladka etmeni vaxtı uzak alyanlığı sebepliyken halamak yani ukladkanın özünü ukladka etmen günüm saçım ujasını duruyor. 2 güne de yeten okuyankı. Ukladka etsem şu neçe günler saçımın koca duruyor. Seyredin abiyomunu görüyorsunuz mu? Realne abiyom. Men saçımın böyle duran oldu. Özüm 2 saat, 3 saatten oraya yattı. Последний çalkamı bunu ne edip doğrulayız. Şeyle ukladka için darağım var. Aşağı enginleyiniz ve şunu sepip lak fiksator sepip darayağınız aşağı. Görüşünüz yalı. Прекрасно объемный ukladkamız tayar oldu. Özünüz baha verin. Beni haladım.